Türkmenistanyň häkimetleri daşary ýurtlaryň ýokary kujaýlarynda bilim alýan türkmen taliplerine pul geçirmek bilen bagly ýene bir talaby güýje girizdiler. Täze talaba laýyklykda türkmen banklary daşary ýurtlarda bilim alýan raýatyň okuwa kabul edilendigi baradaky resmi namanyň asyl nusgasyny talap edýärler. Banklar bu resmi namany 17 aprelden talap edip başladylar. Ýokary kujaý tarapyndan berilýän resmi namanyň göçürmesi kabul edilmeýär. Onuň hökmany ýagdaýda gök möhürli asyl nusgasy bolmaly diýip Adatlyk radiosynyň Aşgabat habarçysy 1 maýda aýtdy. Adatlygyň täze talap we onuň sebäpleri barada kommentariýa almak üçin 1 maýda ýurduň Merkezi banky we Senat banky bilen telefon arkaly habarlaşmak synanyşyklary oňy netije bermedi. Daşary ýurtlarda okuyan türkmen taliplerine pul geçirmek bilen bagly soňky 1 aýyň dowamında ikinji gezek täze talabyň ýerdilmeginiň arasynda türkmen banklarynda prokuratura barlyklary hem geçirilip başlandy. Banklarda talip däl ýaşyry ýagny daşary ýurtlaryň ýokary kujaýlaryny okumaýan raýatlary pul bermek boýunça galplyklaryň köpdigi aýdylýar. Pasportlar we resmi namalar galplaşdyrylypdyr. Häzir bularyň ählisi barlanýar diýip habarçy aýtdy. Adatlyk bu barada şäher prokuraturasyndan kommentariýa alyp bilmedi. Bellesek ýurduň banklary daşary döwletlerde okuyan türkmen taliplerine pul geçirmek bilen bagly apreliň başynda hem täze talaby güýje girdipdi. Şonda ýurduň banklary enatalardan daşary döwletlerde bilim alýan raýatlaryň ýanlaryndaky asyl resmi namalarynyň, şol sanda pasportlarynyň we dogluş hakyndaky şahadatnamalarynyň banka getirilmegini talap edip başladylar. Bank işgärleri buýrugyň ýokardan gelýändigini dilden aýdyp ýazmaça karary görkezmeýärler. Türkmenistan daşary ýurtlarda okuyan raýatlaryna gara wagtlaryň nyrhyndan azyndan 5 ýese pes bolan Merkezi bankyň kursy boýunça kesgitli möçördäki manady dollara çalyşyp bermek mümkinçiligini göz öňünde tutýar. Emma indi 6 ýyldan gowrak wagt bäri hödürlenýän mümkinçilikden diňe Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan tasdiklanan sanawa girdilen daşary ýurt okujaýlarynda okuyan türkmenistanlylar peýdalanyp bilýärler. Mümkinçilige laýyklykda häzirki wagtda enatalar daşary ýurtlarda okuyan çağalaryna her aýda jemi $250 iýerip bilýärler. Bu serişdäniň $200 Western Union pul geçirmek hyzmatlary arkaly iýerilýän bolsa, $50 daşary ýurtlarda okuyan raýatlaryň türkmen banklary tarapyndan berilen bank kartlaryna geçirilýär. Geçen hepde paýtagtda habarçylarymyz banklaryň talap edýän asyl resmi namalary sebäpli enatalaryň ýüzlerçesiniň daşary ýurtlarda okuyan çağalaryna aprel aýy üçin pul geçirmek mümkinçiligini ýitirmek töwekkülçiligi bilen ýüzüýiz bolýandygy barada maglumat berdiler. Şonda olar muňa daşary ýurtlardaky resmi namalaryň wagtynda gelip ýetişmezliginiň sebäp bolýandygyny hem aýdypdylar. Aşgabatly enatalaryň ençemesiniň 1 maýda habarçymyza aýtmagyna görä, resmi namalary wagtynda Türkmenistana getirmek bilen bagly kynçylyklar saklanyp galýar. Daşary ýurtdan bir resmi namany getirmek €100 barabar bolýar. Käbir adamlar DHL poçta hyzmatlarynyň peýdalanýarlar. Ýöne käte bu hyzmat arkaly hem resmi namanyň gelip gowuşmagy ençeme güne çekýär. Köp adam adaty döwlet poçtasynyň hyzmatyndan peýdalanýar. Ýöne döwlet poçtasy arkaly iýerilen resmi namalaryň gelip gowuşmagy hassa uzaga çekýär diýip habarçy belledi.